Mehmanlar şutayda bir aydım haýyş edýärler. Türkmeniň beýik ogly beýik balşymy Hacı Can bilen Muhammed Peygamberimize ýazylan bir aydım haýyş edýärler. Ýollar hey öwrüm öwrüm çykmyş ýoluňa ömrüm yüreğimi göze öwrüp seni göresim gelýär. Şutoýun hormatyna, şu ýaşlaryň hormatyna, şu bijan hormatyna. Azamaydı fanlam bana. Burasını eliyatın içinim bana ya. Başı tıran. Yallar coştu cahanna, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Gökte şab
Ajem sağ olun.